odollon ebedi dünnün erteğine pederlerden gelyen düzgün kadadır. Yurt qorumak, şek yetirmen sarpaňa Türkmen üçün iň mukaddes ýodadyr. Zanna halal, kılç gemren mertlerin, şudur Qoran yurdu, gerip kükregi, Baky dowam bolmak üçün Türkmeniň goramaly bu mukaddes topragy. Takdirimi teliňe tawsyryp yurt goramak syynmaz beýik ykballar. Pederlerden nesillere tavsırık, vatan yolu, halkın yolu, hak yoldur. Tuğav edip tuğa, baş egip tuğra, bakı cevizligin sorağınna biz. Atalardan miras kalan toprağın, şu mukaddes yurdun, gorağınna bil. Puşlap gelin, yılların kalamı rovaç, göğülleri hoşlap gelin, yolların kemalı rovaç. Oğul, vatan ata, toprak bolsa enedir. Çünkü vatan nimek, mukaddes toprak demektir. Biz atalarımızın arzuunu hasıl edip, ene toprağımızın üstüne bir karar devletimizi bina ettik. Türkmenin ata vatanı, toprağı, tuğu mukaddestir. Şu mukaddes mekani, bilen vefa, söýgü bilen goramaklyk hem mukaddesdir. Ene taqdim, mukaddeslige taqdim. Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaraglyk güýçleriniň belent serkerdaşty, goşun generaly Asmanna akular arşta kanat yayılyan Rovaçta piyar tutumlar günlere nur çayılyan Rovaçta piyar tutumlar günlere nur çayılyan
aşa